Salam hormatly tomuşaçylar. Atawatan TV YouTube kanalynyň dörüjülük toparynyň ýörü siz üçin taýýarlayan taýlanan habarlar gepleşigimiň ýene bir sany siziň bilen. Habarymyzyň 2020-nji ýylyň 4-nji noýabryna aksanyna Vladimir Putin halk maslahatynyň başlygyna ordenini goşurdy. Türkmenistan daşary ýurtly ulaglaryny serhetlerini açýar. Hem dümüg hem de koronavirus üçin ýeketek sanjym. Gerard Pique futbol karýerasyny tamamlaýar ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlarymyza geňişlen geçelim. Vladimir Putin halk maslahatynyň başlygyna ordenini goşurdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasyna resmi saparynyň çäklerini Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşuşdy. Duşuk Russiýa Federasiýasynyň prezidentiniň Kreml köşkünini amala aşyrly. Russiýa Federasiýasynyň prezidentiniň metod gullugynyň habar bermegine görä, Vladimir Putin halk maslahatynyň başlygyna Russiýanyň 4-nji derejeli watanyň öňünde bitiren hyzmatlary üçin ordenini dawarly ýagdaýda goşurdy. Ma'lum bolşy şu ýylyň awgust aýyna Russiýanyň prezidenti Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň ýokary döwlet sylagy Russiýanyň 4-nji derejeli watanyň öňünde bitiren hyzmaty üçin ordeni bilen sylagylamak hakyna çödüdi kabul edipdi. Kreml köşkünäki duşuşykda Vladimir Putin halk maslahatynyň başlygy bilen köp ýyllaryň dowamyna bilelikde işleşenligini belläp, iki ýurdun arasyndaky döwletleri gatnaşyklarynyň putulandyrmagyny uly goşanlygyny belledi. Vladimir Putin halk maslahatynyň başlygy bilen odol bilelikde gazanlan oňyn netijeleri boýsanýanlyklaryny belläp, Gurbanuly Berdimuhammedowyň türkmen rus gatnaşyklaryny uly itergi berenligini, ýurdun häzirki prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gelmegi bilen hem bu gatnaşyklaryň depkininiň birjikde goşamanyny belledi. Halk maslahatynyň başlygy hem öz geregini Türkmenistan we Russiýa Federasiýasynyň strategik hyzmatdaşlar bolup durýanlygyny belläp, ýylyň gatnaşyklar hassa berkeýänligini aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammedow soňky ýyllar parlamentary gatnaşyklaryň hem işçileşdirilenligini belläp, bu saparyň çäklerini taryhy ılalaşygy, hyzmatdaşlyk boýunça parlamentary topar döretmek barada ılalaşygy gol çeklenligini ma'lum etdi. Şeýle hem halk maslahatynyň başlygy özüne berilen bu ýokary syla üçin hoşallyk bildirip, munyň Türkmenistan we Russiýanyň halklarynyň arasyndaky dogunlyk, goňşuçylyk hem-de özara gatnaşyklaryň nişany bolup durýanlygyny belledi. Halk maslahatynyň başlygy şol bir wagtda Vladimir Putini goloýda bellen ýübiley dowlan güni bilen hem utlady. Türkmenistan daşary ýurtly ulaglaryna serhetlerini açýar. Belirlen talaplary berja etmek şerti bilen 2020-nji ýylyň 7-nji noýabryndan Türkmenbaşy halkara deňiz portundan artyk Saragys, Garaboguz, Altynasar, Daşoguz, Könürgünç, Farab, Amannadar we Serhedawat awtoýol gözegçilik geçiriş ýerlerinden daşary ýurt we türkmen ulag ferişdeleriniň sürüjüleri bilen ýurdumyzyň çägine gelmeklerine, gitmeklerine hem-de üssaşyr geçmeklerine ruhsat berildi. Bu barada Türkmen awtolawlary agentliginiň resmi saýtyna bildiriş ýerleşdirilipdir. Hem-de koronavirus üçin ýeketek sanjym. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň derman öndürjüsi Pfizer kompaniýasy nemet hyzmatdaşy BioNTech şereketi bilen koronavirus hem-de dümeg üçin ýeketek sanjymy üstünni işleýänligini habar berdi. Kompaniýanyň berýän beýanatyna görä, hem dümeg hem-de koronavirusyň garşysyna ýeketek sanjym üçin syna gözleglerini başlanýany we iki kesel üçin ýeketek sanjym üçin möhüm ädimdigini bellenli. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 180 meýletinçide hem barlag edildi. Möhümlöýün dümeg her ýyl müňlerçe adamyň aradan çykmagyna we hasahana ýerleşdirmegine sebäp bolýar. Moderna we Novavax kompaniýalary we şuňa meňdeş sanjymlaryň üstünne işleýärler. Gerard Pique futbol karýerasyny tamamlaýar. Ispaniýanyň Barcelona toparynyň gorawçysy Gerard Pique futbol karýerasyny tamamlaýanlygyny ma'lum etdi. Ol özüniň jemgyýetçilik tori arkaly bu barada beýanat berip, ol bir wagtda özüniň çağalyk döwründe futbolçy bolmagy arzu etýän video ýazy hem ýerleşdiripdir. Siz jan köýürler maňa köp zat berdiňiz. Indi meniň çağalyk arzularym hatyl bolany üçin karar kabul etmek wagty geldi. Futbol oyunu tamamlamak gerek. Meniň hemişe belläp geçişim ýaly. Meniň üçin Barcelona başga topar ýok. Şeýle hem bolar.
Men şenbe günü Camp Nou stadionunu soňky duşugymy geçirerenip Pique belläp geçdi. Pique'nin aýtmagyna görä 14 ýyl futbol oynan Barcelona toparynyň adaty jan köýeri bolar we toparyna golluk bermegi dowam etdirer. Gerard Pique 5 noýabrda Barcelona topary bilen Almeria toparynyň arasyndaky geçiriljek duşukda soňky oýuny geçirer. Pique Barcelona topary bilen 8 gedek Ispaniýanyň çempionu boldy. Ol 7 gedek Ispaniýanyň kubogynyň hemde 6 gedek Super Kubogyň eýesidir. Şeýlekem ol topary bilen 3 gedek Çempionlar Ligasynyň we UEFA'nyň Super Kubogyň eýesi boldy. Span gorawçysy Barcelona toparynyň akademiýasyna 1997-2004 ýyllarda oýnady we soňra Angliýanyň Manchester United toparyna gitdi we 2008-nji ýylda Barcelona ýene gaýdyp geldi. 35 ýaşyndaky Pique Barcelona toparyny 615 duşukda oýnap 52 gedek tapa aglandyr. Şeýlekem Pique Ispaniýanyň milli ýygnasy bilen 2012-nji ýylda Ýewropa çempiony, 2010-njy ýylda bolsa dünýä çempiony bolupdy. Gepleşigimiziň bugünkü sanatyny size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýlekem Moskwa we Kazan noýabr we dekabr aýy üçin uçuş mailnamasy, telefonmy ýa-da fotoaparat, Türkiýeli işewir aviasiýa kerosinini satyn aldy. Katarın wekili Partlan sement satyn aldy. Yerli telekeçiler bolsa polietilen. Yapon texnikalary ýurdumyza getirildi. Maradonanyň dünýädäki iň uly suraty ýaly habarlary okap bilersiňiz. Mehribanlar, gepleşigimiziň indiki sanlaryna görüşýänçek hoş sag bolun.